Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan bağı bitirip yurdumuzdaki täzelikler hemem habarlar bilen tanıştıryan Watan habarlar gepleşimize başlayaz. Gepleşimizin başında hormatly prezidentimizin golçakar etminamlary bilen tanış edýäs. Türkmenistan bilen Katar döwletiniň arasynda hyzmatdaşlygy munun beýlegem ösdürmek, iki taraplan sowda ykysady, ilmi tehnika we medan insanperwer gatnaşyklary hasam giň etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda sowda ykysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki hökümetara Türkmen Katar toporunyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda hyzmatdaşlygy munun beýlegem ösdürmek, iki taraplan sowda ykysady, ilmi tehnika we medan insanperwer gatnaşyklary hasam giň etmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki komitetiň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Türkmenistan bilen İran Islam Respublikasynyň arasynda gazalanan iki taraplan ılalaşyklary durmuşa geçirmek hemem iki ýurdun özara gatnaşyklaryny we hyzmatdaşlygyny munun beýlegem ösdürmek maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karary gol çekdi. Resminama laýyklykda ykysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki Türkmen İran toporunyň Türkmen böleginiň düzümi tasdiklanyldy. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Daniýanyň milli bayramy, Daniýanyň şadyananyň dogulun güni münasibetli Daniýanyň şadyanany hanym Margaret II we ýurdun ähli halkyny ýürekden gutluglaryny hemem iň gowy arzularyny iýerdi. Ýakyn mümkinçilikden peýdalanyp hormatly prezidentimiz şadyanany Margaret II tüýsürekden berkjan sağlyk, bagtyarlyk we awadançylyk Daniýanyň halkyna orta parahatçylyk, munun beýlegem öňüdişlik we rowaşlyk arzu etdi. Şoň Türkmenistanyň Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň 1-nji çalyşynyň 5-nji mejlisi geçirildi. 12-nji aprelde Milli Geňeşiň Mejlisiniň 17-nji maslahatyna kabul edilen kanunlar makullanyldy. Bu kadalaşdyryş hukuk namalary hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow durmuş ugurly siýasatyna hemem döwletiň kanunçylyk hukuk benýadyny döwrüwaplaşdyrmak boýunça toplumyň maksatnama laýyklykda işlem taýýarlanyldy. Mejlisiň işine köpçüliklerine habar berýän wekilleri çağıryldy. Mejlisiň dowamynda Milli Geňeşiň Halk Maslahatynyň başlygynyň orunmasarynyň, şeýle hem komitetleriniň ýolbaşçylarynyň çykyşlary dinlendi. Çykyşlarda kanunlaryň her bir boýunça netijenamalar berildi. İlki bilen mejlisiň kabul eden Türkmenistanyň Jenaýat kodeksine üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hemde ony rejelenen görnüşde tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň kanuny ara alınıp maslahatlaşyldy. Çykyş edenler bu kanunyň jenaýat hukuk gatnaşyklary ulgamyna alınıp barlayan insanperwer siýasaty nazara almak bilen şeýle hem Türkmenistanyň konstitusiýasyna we halkara hukugynyň umumy ikrar edilen kadalaryna hemde ýörelgelerine laýyklykda işlem taýýarlanandygyny bellediler. Soňra Türkmen Gazakystan döwlet serhediniň geçýän uguruny kesgitlemek we Hazar deňizindäki balyk tutulýan zowlaklaryň ýanyşyk böleklerine çäkmek hakynda Türkmenistan bilen Gazakystan Respublikasynyň arasyndaky şertnamany tasdiklamak hakynda Türkmen Gazakystan döwlet serhediniň düzgüni hakynda Türkmenistanyň hökümeti bilen Gazakystan Respublikasynyň hökümetiniň arasyndaky alalaşygy tasdiklamak hakynda Halkara İslam Sowda we Maliýe Korporasiýasyny döretmek baradaky alalaşygy tasdiklamak hakynda Halkara Rehmet Guramatynyň tertipnamasyny düzüşler giýermek hakyndaky namany tasdiklamak hakynda medan gymmatlyklary bir kanun getirmegi, ekitmegi we elçilik hukugyny bermegi duýdurmagy we gadagyny etmegi gönükdirilen şäherler hakynda konwensiýany tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna garaldy. Şeýle hem Aziýa we ýoş umman sebitinde serhedüsü kagasy sowdany ýeňilleşdirmek hakynda şartşuwaly ılalaşyga goşulşmak hakynda daşary ýurt arbitraşynyň çözgüdini ikrar etmek we ýerine ýetirmek hakynda konwensiýa goşulmak hakynda Birleşen Milletler Guramatynyň haritlary halkara satyn almak satmak boýunça şertnamalar hakynda konwensiýasyna goşulmak hakynda Türkmenistanyň kanunlaryna garaldy. Resminamalary ara alyp maslahatlaşmalyň dowamyna olaň Türkmenistanyň daşary siýasat strategiýasyny durmuşa geçirmekdäki hemde halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekdäki ähmiýetini ýytaly. Şoň bilen bir hatarda halk maslahatynyň agdalary hereket edýän kanunçylygy kämilleşdirme degişli bir näçe kadalaşdyryş hukuk resminamalary garadylar. Şolaň hatarına Feldiýeger ara gatnaşygy hakynda Türkmenistanyň kanunyny goşmaşy giýermek hakynda Türkmenistanyň gümrük kodeksine goşmaşylar we üýtgetmeler giýermek hakynda salgytlar hakynda Türkmenistanyň bitew kanunyna üýtgetmeler we goşmaşylar giýermek hakynda awdiýtarçylyk işi hakynda
Türkmenistanyň kanunyna üýtgetmeler we goşmaşalar giýerdirmek hakynda, Türkmenistanyň käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeler giýerdirmek hakynda, şeýle hem yer hakynda, Türkmenistanyň bitew kanunyna üýtgetmeler we goşmaşalar giýerdirmek hakynda Türkmenistanyň kanunlary bar. Şoň bilen baglykda milli kanunçylyk binýadynyň kämilleşdirilmeginiň ýurdumyzyň syýasy, ykdysady we meden taýdan ösdürilmegine şeýle hem hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň durmuş ugurly döwlet syýasatynyň netijeli amala aşyrylmagyny gönükdirlendigi bellendi. Meclisiň barşyna beýleki möhüm meselelere de garally. Milli Geňeşiň halk matlagynyň 1-nji çağrylşynyň 5-nji mejlisiniň garamagyna çykarylan kanunlar bir agzdan makullandy hemde degişli kararlar bilen berkidildi. Şeýle hem matlagat köşkünde Türkmenistan täze taryhy ýamda parlament özgörtmeleri we halk häkimetiniň milli nusgasy atly matlagat geçirli. Oňa Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň, Milli Geňeşiň halk matlagynyň, ýurdumyzyň jemgyçilik guramalarynyň ýollaşçylary hemde wekilleri, Ugurdaş ýokary okuw mekdepleriň professor muallimleri we köpçüliklerin habar beriş serişdeleriniň wekilleri gatnaşdylar. Matlagatda bellenşi ýaly öňde duran wezipeleň üstünlükli çödülmegi, halkymyzyň awadan we bagtyar durmuşyny üpçün etmek möhüm şerti bolup durýar. Döwlet başlanma täze işlem taýýarlanýan kanunlaryň we döwlet derejetine kabul edilýän çözgütleň mazmuny we ähmiýetini düşündirmek işleriniň ýygydarly alınıp barylmagyny möhüm wezipe hökmünde kesgitledi. Şeýle hem matlagyň dowamyna çykyş edenler parlament özgörtmelerini üstünlükli durmuşa geçirmek, milli kanunçylygy döwraplaşdyrmak, halkyň arasyna gurulýan jemgyçilik syýasy çäreleriň dowamyna garaşlylygymyzyň ähmiýetini, many mazmunyny giňden wagt etmek, halkara hyzmatdaşlygyny içiňleşdirmek, parlamentiň işine öten tejribeleri ornaşdyrmak meseleleriň wajypdygyny ykdydylar. Şoň bilen baglykda matlagatda çykyş edenler öňde durýan wezipeleň üstünlükli ýerine ýetirmek üçin degişli düdümliň sağlaşykly işiniň üpçün edilmegi urna ähli zerur şertleň döredilýändigini ykdydylar we muňa üçin hormatly prezidentimize hoşallyk bildirdiler. Şeýle hem olar ýurdumyzyň durmuş ykdysady we demokratik ösüşine Milli Geňeşiň mejlisiniň we Milli Geňeşiň halk matlagynyň agdalaryna, syýasy partiýalaryň we jemgyçilik guramalarynyň wekillerine möhüm ornyň degişlidigini ykdyp, bu orda zerur tagallalaryny ýetişekdiklerini anardylar. Şoň Daşary işleri ministrligine Türkmenistanyň adam hukuklary babatda halkara borçnamalarynyň we halkara insan hukugynyň ýerine ýetirilmegine öpçün etmek boýunça Podagara toparyň nowatda mejlis geçirildi. Oňa ýurdumyzyň Milli Geňeşiň mejlisiniň ministrliklerini we poduklyň dolanyş edaralarynyň hem jemgyçilik guramalarynyň wekilleri gatnaşdylar. Bellenşi ala hasabat uğrunu döwletligi potulanyrmagy, jemgyýeti demokratiýalaşdyrmagy we ýurdumyzyň kanunçylyk binýadyny kämilleşdirmäge gönükdirilen maksatnamalaryň şäherleriň toplumy geçirilip, hukuk ulgamynyň döwraplaşdyrylmagy hemde adam hukuklary we azatlykları babatda Türkmenistanyň halkara borçnamalarynyň anyk amala aşyrylmagy, hereket etmegiň degişli milli maksatnamalaryny hemde meýilnamalarynyň taslimalaryny işläp taýýarlamak Podagara toparynyň işiniň esasy urluny hataryna durýar. Şunuň bilen baglykda halkara guramalar bilen gatnaşyklan has giň görünüşe we netijeli häsiýete eýe bolýanlygyny ykdylyp, Türkmenistanyň demokratik hukuk we dünýäwi döwlet hökmüne Birleşen Milletler Guramasynyň ýöreteleşdirilen edaralary bilen şol sany adam hukuklary ýaly möhüm ugurlarda hemme taraplaryň hyzmatdaşlygy üstünlikli ösürýänligi hemde mundan beýlegem şeýle işleri amala aşyrmak maksat edilýänligini üns çekildi. Podagara toparynyň işiniň esasy ugurlaryny hataryny hereket edýän kanunlary selçermek, degişli teklipler taýýarlamak, ilatyň hukuk medeniýetini ýokarlandyrmak ýaly wezipeler durýar. Şeýle de mejlisde beýleki meseleler garalyp olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Paýtatymyzda ýeri ugrumanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň döredilmegine bagyşlanan seriginiň nowatda önem işçi häsiýetli boldy. Türkmenistanyň telekeçilik ulgamynyň hemme taraplaryny ösdürmegi, häzirki zaman bazar gurallarynyň giňden ornaşdyrylmagynyň hasabyna hususy ulgamyň ornunyň berkidilmegi, hormatly prezidentimiziň amala aşyrýan durmuş ykdysady syýasatynyň eller tutulýan ugurlarynyň biridir. Türkmenistanyň senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň sergisi milli ykdysadyetimiziň döwlete dahilsiz ulgamyny ösdürmekde amala aşyrylýan oňuny özgörtmeleň aýdyň beýany bolup durýar. Gözden geçirişiň esasy maksady kiçik we orta telekeçilik ösdürmekde gazanylýan üstünlikleri, bu ugurda amala aşyrylýan giň gerimli özgörtmeleri ulgamyň innowasion esaslaryny görkezmekden ibaretdir. Ykdysadyetimizi bazar gatnaşyklary ýörelgeleri esasyna guraýan ýurdumyzda häzirki wagtda halk hojalygynyň bu ulgamyny netijeli we okuluny ösdürmek üçin
selamatly hukuk, iqtisadi, mali we durmuş şertleri döredildi. Munyň özi telekeçiliň hukuk esasynyň salgyt ulgamyny kemleşdirmegine, eksport import amallarynyň geçirilmeginiň yer böleklerini bermegiň tertibiniň ýeňleşdirilmegine, ýeňilikli karzdlary bermekde, hem telekeçiler üçin karz, gümrük we söwda amallaryny resmileşdirmekde işiniň aňsatlaşdyrmagyna özi beýany tapýar. Bu çäreleri kiçik we orta telekeçilik gollamak boýunça 2018-2024 ýyllar döwrü üçin döwlet maksatnamysy bilen baglykda amallaşdyrylýar. Şol maksatnama Türkmenistanyň telekeçilik işini işçileşdirmek arkaly ykdysady we durmuş taýdan ösüşiň ýokary depkilerini öpçün etmäge gönükdirilendir. Soňky ýyllarda emele gelen däwe laýyklykda hususy iş awrulugyny gazananlarynyň gözden geçirilişi köp babatda dörli ugrlardaky täzelikler hem telekeçiler tarapyndan daşary ýurtlardan getirilýän haritlaň we eksport ogrly önümlüň önümçiligini ulanylýan innowasion işlep taýýarlamalar bilen taşdyrmagy gönükdirilendir. Umuman senagaçylar we telekeçiler birleşmesiniň agzalarynyň önümçilik kuwatlyklaryny açyp görkezýän sergide telekeçiliň dörli ugrlar boýunça önürüp başlan täze önümleriniň bir ýüzüň gowragyny görmek bolýar. Serginiň baş maksady telekeçiliň mümkinçiliklerini artdyrmakdan, maýy goýumlaryny geljegi uly taslamalaryň durmuşy geçirmegine gönükdirmekden ibaretdir. Hormatly arka dagly serdarymyzyň Türkmenbaş şäherine täze gurulan 400 orluk köp ugrly hasaxananyň açylyş dawratyna gatnaşmagy ýatdan çykmajak wakalaryň hataryna goşuldy. Şu buýsunçly waka münasibetli hoşallyk maslahatlary geçirildi. Balkan welaýaty häkimliginiň jemgyýetçilik guramalarynyň we welaýat saglyk goraş müdirliginiň bilelikde guramagynda geçen hoşallyk maslahatynda edilen çykyşlarda hormatly prezidentimiziň bitirýän beýik işlerine bolan egzilmez hoşallyk sözleri aýdyldy. Maslahatda hormatly prezidentimiziň gatnaşmagynda Türkmenbaş şäherine täze gurulan 400 orunlyk köp ugrly hasaxananyň dawraly ýagdaýda ulanşa tapşyrylmagy dogrusyna buýsunç bilen bellenip geçirildi. Häzirki zaman dünýäsynyň iň bir kämil enjamlary bilen üpçün edilip, gurulan bu täze hasaxananyň açylyş dawrasyna arka dagly serdarymyzyň hut özüniň gatnaşyp ak bata bermegi, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň hödürlüğini görýän balkanlaryň buýsunçly başlaryny hasa belenip öterdi. Hormatly prezidentimiz Balkan welaýatynda toý taparyna bolmagynyň barşyny ministrler kabinetiniň göçme mejlisine geçirip, ýurdumyzyň Gulbatar welaýatynyň durmuş ykdysady taýdan ösmeginiň meseleleri ara alyp maslahatlaşmagy we ilgalar tekliplerini öňe sürmegi Balkanlaryň buýsunçyna buýsunç goşdy. Welaýatyň medeniýet we tunuw statlarynyň taýýarlan döwrewap aýdym sahatlary hoşallyk maslahatynyň şatlyk şokuny hassa arşa göterdi. Halkara deňiz portuna geçirilen maslahat hem ýokary ruh bilen sebeplendi. Türkmenbaş şäher häkimliginiň, şäheriň jemgyýetçilik guramalarynyň we saglyk goraş ulgamynyň wekilleri bilen Türkmenbaş şäherine täze gulanmaga berilen köp ugrly hasaxananyň mejlisler dalyna geçirilen maslahat hem işçiň ýagdaýy eýe boldy. Balkan welaýat kitaphanasynda welaýat saglyk goraş müdirliginiň, enäniň we çaganyň saglygyny goraş merkeziniň hemde welaýat stomatologiýa merkeziniň bilelikde guramaklaryna geçen hoşallyk maslahatlary ýokary ruh bilen sebeplendi. Hormatly prezidentimiziň gatnaşmagynda ýurdumyzyň saglyk goraş ulgamynyň ýene bir möhüm desgatynyň Balkan welaýatynyň Türkmenbaş şäherine köp ugrly 400 orunlyk hasaxananyň açylmagy münasibetli saglyk goraş we derman sanagaty ministrliginiň guramagynda da hoşallyk maslahaty geçirildi. Dawraly maslahatda çykyş edenler saglyk ulgamynda amala aşyrylýan işler üçin hormatly prezidentimize hoşallyklaryny beýan etdiler. Saglyk goramagyň milli ulgamynyň kämilleşdirilmegi hemde okkulny ösdürilmegi ýurdumyzyň has uly ähmiýetli gazanan tepkitleriniň hataryna aýratyn orun eýleýär. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň saglyk ulgamyny ösdürmekde öňde goýan wezipelerini ýerine ýetirmekde ihlasly iş ejekdiklerini anandyrdylar. Dawraly maslahatda gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler. Enäniň we çaganyň saglyk goraş ylmy klinik merkezinde hormatly prezidentimiziň halkara pediatriýa merkezini gurmak baradaky tapşyrygy münasibetli hoşallyk maslahaty geçirildi. Murat Garif adyndaky Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining stomatologiýa okuw öňçülük merkezine geçirilen hoşallyk maslahaty hormatly prezidentimiziň döwrewap stomatologiýa merkezini gurmak baradaky tapşyrygy bilen bagly boldy. Daşul welaýatynyň telekeçileri hormatly prezidentimiziň döretip berýän ajaýyp mümkinçilik şertlerine netijeli peýdalanyp alyp barýan işleriň depkinlerini hasam güýçlendirýärler. Welaýatyň ýazfadyna etrawynyň çägine ýerleşýän Kemil Gurujuy Hojuluk jemgyýetine alyp barýan işler muň aýdyň misalydyr.
Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüniň ajaýyp mümkinçiliklerinden peýdalanýan Daşowur welaýatynyň telekeçileri halkyň arkadaly zamana ýylynyň kädir günlerini alınıp barlayan işleriň depgini sekelçide gowşatmaýarlar. Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň awaty bolan Kemil Guruju Hojuluk Jemgyýetiniň telekeçileriniň durmuşy geçirýän işlerem munyň aýdyň misallar. Welaýatyň Niýat Fadynak etrawynyň çäýini ýerleşýän bu kärhana hormatly prezidentimiň berýän tawşyryklaryndan uralyp, uly isleýildirilýän polipropilen haltalarynyň önümçiligini ýoly goýdy. Hojuluk jemgyýetine ornaşdyrylan kädirki zaman ösün Kemil enjamlar kärhananyň zähmetsewer işgärleriniň ýokary hili önüm öndürmekligine mümkinçilik berýär. Hatay Halk Respublikasynyň getirilen Kemil enjamlar önümleriň ýokary hil derejesinde öndürilmegine mümkinçilik berýär. Şeýlelikde bu önümler Türkmen standartlary baş döwlet gullugynyň talaplaryna hemde dünýä ülümlerine laýyk gelýän önümlerdir. Kärhana peýdalanýan Çiğmaly Balkyn welaýatynyň Gyýanly şäherçetine ýerleşýän polimer önümleri zawodynyň şeýlede Türkmenbaşdaky neft gaýtyny işleýän zawodlar toplumyndan alýar. Täze kärhana dol güýjüni işleýäni onuň her aýda 150 tonna çiğmal gaýtyny işlemege şert dörer. Bu ýerde öndürilýän önümleriň hyrydarlarynyň adaýlygini ýürüýte bellemek mümkindir. Kärhananyň önümlerini daşarky bazarlarda eksport edýändigini bellemek bolar. Bu ýerde zähmet çekkenleriň aglaby böleginiň ýaşlardan ibaret bolmagy aýratyn bellenmäge değişdir. Kärhananyň zähmetsewer işçiler we hünärmenleri Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler Partiýasynyň awaty bolup, olar hormatly prezidentimiň ýurdumyzda telekeçilik ösürmekde berýän gollawlarynyň ruhlanyp gaýratly zähmet çekýärler. Zähmet düzgün nizamynyň puwta berjä edilmegi, öndürilýän önümleriň ýokary hil derejesinde bolmagy bu ýerde bildirilýän esas talapdyr. Şoň üçin kärhananyň önümlerini isleýildirilýän taraplardan barhartýar. Bu bolsa täze üstünlikleri tarap ynamly gitmek üçin giň mümkinçilikleri diýär. Şeýlelikde kärhana şu ýylyň belentliklerine tarap ynamly barýar. Hormatly prezidentimiň ýurdumyza azyk bolşulugyny döretmek, ilaty ýylyň ähli pasyny türkmeniň bereketli topragyna ýetişdirilen gökbakçy önümleri bilen öpçün etmek wagtda öňde goýan wezipelerini durmuşa geçirmekde netijeli işler alyp barylýar. Ahal welaýatynyň Qaqatranyň çägine ýerleşýän Ýigit Hojuluk Jemgyýeti şeýle kärhanalaryň biridir. Ýigit Hojuluk Jemgyýetiniň döwrüwap ýyla çykany toplumynyň umumy meýdany 34 hektara barabardyr. Ýyla çykanyň esasy önümi dünýäde giňden ýaýran pomidor görnüşleri bolup, bu önümler halkymyzyň azyk önümleri wagtdaky ösen islegini kanagatlandyrýan önümlerdir. Niderlandiýa, Türkiýe, Ispaniýa, Germaniýa, Gretsiýa ýaly döwletleriň iň kämil teknologik enjamlary bilen çynedilen bu ýyla çykanyda pomidorlaryň esasan 2 görnüşi ösdirilip ýetişdirilýär. Olar naýbaşy, hili we bol hasyl berýän pomidorlardyr. Bu pomidorlar özleriniň ýokary hasyllygy we uzak saklanýany bilen tapawutlanýar. Ýyla çykanyň hünärmenleri her mewsümde olaryň 1 hektardan 400-420 tonna pomidor hasylyny almaklygy meýleşdirýärler. Döwrüwap ýyla çykanyň dolandyrys bölümine bu ýerde ýetişdirilen pomidorlar üçin mikroklimat şertleri awtomatik usuly sağlanýar. Bu bölümde pomidor şitillerini suwarmak we dökün bermek işleri, ýyla çykanyň howa çalşygyny, ýyllygyny, sowuklugyny, çygylygyny sağlamak işlerem, şeýle-de mör möjekleri garşy görüş şäherlerem awtomatik usullar arkaly ýerine ýetirilýär. Ýyla çykanyň ýylaçy enjamlarynyň çykýan kömür turşugaty insan saglygyna ziýansız ýagdaýda arastalanyp, pomidor şitleriniň fotosintez geçirmegine we imitlenmegine öz täsirini ýetirýär. Kömür turşugatynyň köp mukdarda berilmegi bolsa, pomidor hasylynyň ýokary hili bolmagyna we durumlugyna özüniň oňuň täsirini ýetirýär. Häzirki wagtda ýyla çykany toplumyna pomidor hasylynyň täze görnüşlerini ýetişdirmek işlerem Sina arkaly alınıp barylýar. Bu ýerde öndürilen ýokary hili önümler diňe bir öz ýurdumyzyň bazarlarynda eýsem daşary döwletlerde, ýagny Russiýa Federasiýasyna, Gazagystana, Kyrgyzstana we Birleşen Arap Emirliklerine ýygyderli eksport edilýär. Bu Hojuluk Jemgyýetine zähmet çekjek hünärmenler özlerini kämilleşdirmek maksat bilen Ýewropanyň öňde barjy döwletleriniň bu urda işleýän hünärmenleri bilen online arkaly okuw sapaklaryny geçýärler. Ýigit Hojuluk Jemgyýetiniň janypkeş işgärleriniň barha batlanýan iş tepkinleri, olaryň öz öňlerine goýan asly maksatlarynyň wysal boljakdygyna bolan ynam berkidi. Şoň Balkyn welaýatyna ýerleşen Dekstan taryhy medeni ýadagarlyklar toplumynyň çägine meýdan şertlerine alma amal maslahat geçirildi. Ministrler Kabinetiniň Balkyn welaýatyna geçirilen göçme mejlisine döwlet başlarymyzyň beren tawşyrygyna laýyklykda toplumyň çägine geçirilýän şäheriniň ýokary gurulmaçylyk derejesini öpçün etmek maksady bilen toplumlaryň taýýarlyk işleri görüldi. Balkyn welaýatynyň çäginde ýerleşen Dekstan taryhy medeni ýadagarlyklar toplumy ýurdumynyň alymlarynyň, şeýlegem daşary ýurtly taryhçylaryň ünsüni özüne çekkä.
Orta asırlara degişli ýadygarlyklar toplumunda halkymyzyň taryhyny öwrenmekde, milletiň şol döwürdäki durmuş ulgamy, ýaşaý şertleri we beýleki ýurtlar bilen gatnaşygy bilen baglanyşykly maglumat berýän bir näçe tapyndylar ýüze çykarly. Meýdan şertlerine geçirilen ilim amal maslahat Balkan welaýatynyň Tunus ustaatlarynyň aýdym taýda çykyşlary bilen utgaşdy. Soňra bu ýerde guralan dawaraly şäher gatnaşçylar toplumyň şäherinde ýabaňlandyrylan sergide görkezdilen gymmatlyklar bilen tanışdylar. Sergide arheologiya tapyndylarynyň durly görnüşleri, taryhy medeni ýadygarlyklary, halkara we milli ekspedisiýalar tarapyndan geçirilen arheolog gaduw barlygy işleriniň netijeleri barada giňişleýän maglumat berýän gymmatlyklar görkezildi. Şeýlekim bu ýerde meýdan şertlerine guralan ilmi amaly maslahaty gatnaşçylar Dekstan taryhy medeni ýadygarlyklary toplumynyň çägine aýlanyp gördüler. Bu ýerde gadymyetden galan taryhy ýadygarlyklar, irki we orta asyrlarda kerwen ýolları üstünden geçen şäheriň galynlary, olar baradaky gymmatly maglumatlary maslahaty gatnaşçylarda ýatan çykmajak täsirler galyrdy. Bu ýerde geçirilen ilim amal maslahatynyň dowamynda maslahatyň maksatnamasy barada aýdyldy. Bu alimlaryň ýadygarlyklaryň taryhy medeni ähmiýetine hemde arheolog tapyndylaryň aýratynlyklaryna bagyşlanan çykyşlar dinlenildi. Bellenşäli orta asyrlara degişli ýadygarlyklar toplumunda geçirilen rejeleýiş, dikeldiş we gaduw agtarşy işleriniň ähmiýeti türkmen halkynyň taryhyny has çuňur öwrenmäge giň mümkinçilik berýär. Maslahata gatnaşan alimler ýurdumyzda taryhy medeni ýadygarlyklary we halkymyzyň asyrlaryň dowamynda döreden milli gymmatlyklaryny ilmi taýdan çuňur öwrenmek, ýadygarlyklarda degişli rejeleýiş işlerini geçirmek uğruna döwlet tarapyndan alada edilýändigi üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini aýtdylar. O döredilen mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, öňde goýulan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirilme uğrunda ähli zerur tagallalaryny etjekdiklerini ynandyrdylar. Häzirki günlerde döwrümüziň derwäs meseleleri bilen baglanyşykly maslahatlara giňermerliýe işçiň häsiýetli çäreler ösüşlerimiziň öz bolşly beýanydyr. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň we mejlisiniň başlangyjy bilen Türkmen awtouloglary, Türkmen hawa ýolları agentlikleriniň, Türkmenistanyň owa hojalyk we daşky uşaw gormak ministrlerining, Türkmenistanyň suw hojalygy baradaky döwlet komitetiniň guranmaklaryna geçirilen wagt nasihaty işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmenistanyň sport we ýaşlar teatraty içeri işler ministrlikleriniň Magtum Munadanaky ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşiniň Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Instituty bilen bilelikde geçiren maslahaty Kämil Kanun, Kämil Jemgyýet ýyly watlandyrly. Zenan mertebesi Watan sütüne atly maslahat Zenanlar birleşiginiň merkezi geňeşiniň bilim ministrliginiň bilelikde guramaklaryna geçirildi. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetining ilkinji Zenanlar guramasynyň işçiň gatnaşmagyna, Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutynyň guramagyna, parahaçylygyň hemde howpsuzlygyň hatyrasyna, talip gyýlaryň seslenmeleri atly talip gyýlaryň dialogynyň sany ulgam arkaly ikinji tapyr geçirildi. Wagt nasihat bilen bagly gurrunlar Magtum Munadanaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine geçirilen maslahatyň içinden erşarga çol geçdi. Ýaşylyk Kayfadanaky Halkara Newt we Gaz Uniwersitetine geçirilen maslahat döwrümiziň derwäs meseleleri bilen baglanyşykly çykyşlary özüne jelmedi. Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň gaýtadan dikeldilýän energiýa çeşmeleri aluminiumçylyk merkeziniň guramagyna, professor muallimlaryň, almy işgärleriň hemde talip ýaşlaryň gatnaşmaklaryna, Türkmenistanyň vodorod energetikasyny ösdürmegiň ähmiýeti atly almy amal maslahat geçirildi. Bu maslahatda ýaşylyk Kayfadanaky Halkara Newt we Gaz Uniwersitetining Halkara Gatnaşyklary institutynyň hemde Türkmenistanyň Inженер Tehnika we Uly Kommunikasiýalar institutynyň professor muallimlary, almy işgärler hemde talip ýaşlary sany ulgam arkaly gatnaşdylar. Maslahatyň dowamyna vodorod energetikasyna degişli möhüm temalar boýunça çykyşlar dinlenildi. Maslahat gatnaşyklary döredilýän ähli mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş hemde hoşalyk sözlerini aýtdylar. Berhara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne Türkmenistanyň kemişeri bitaraplyk hemde dil siýasatlary atly ilmi amal maslahat Döwlet Mehmet Azadadanaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutyna geçirildi. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanmaş Institutyna geçirilen maslahatda wagt nasihat bilen bagly çykyşlara giň germerli. Murat Garif adına Türkmenistanyň Döwlet Lukmançylyk Uniwersitetinde bilim, sport we ýaşlar teatraty ministrlikleriniň hemde Türkmenistanyň Galy ýarma milli jemgyýetiniň meýnamasyna laýyklykda Türkmen ýaşlary golny ýamyň beýik işleri atly sany ulgam arkaly okuw maslahaty geçirildi. Ýurdumynyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutyna geçirilen maslahat wagt nasihat bilen bagly boldy. Halkara insanperwer ilimleri we ösüş uniwersitetine geçirilen maslahat döwrümiziň derwäs meseleleri bilen bagly boldy. Oğuzhan adynaky Inженер Tehnologiýalar Uniwersitetine geçirilen çäre işçiň häsiýet mahsus boldy.
Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň guramagyna çärekem bu agyny nisihat bilen bagly boldy. Seýetnalar teýdadyna Türkmen Döwlet Muallimçilik Institutyna milli terbiýe mukaddes ýörelge atly maksat geçirildi. Türkmen Döwlet Muallim Institutyna çäre Gyýdede we Gyzylgül ýyly atlandyryldy. Bilim Ministrliginiň Döwlet Mehmet Azadadyna Türkmen Milli Dünýä Dilleri Institutynyň bagtyýarlyk tarap gadetiniň ýaşlar guramasynyň bagtyýarlyk tarap geňeşiniň bilelikde guramaklaryna millilik zinan ikramynyň günüzlügidir atly wagy nisihat maslahaty geçirildi. Türkmen Döwlet Iqtisadiýat we Dolanýaş Institutynyň Dünýä Iqtisadiýaty Kafedrasynyň guramagyna geçirilen durnukly ösüş maksatlaryny ýetmekde Türkmenistanyň energetika diplomatiýasynyň tutýan orny atly maslahat netijeli tarapdan häsiýetlendi. Türkmenistanyň gender deňligi, zinanlaryň tutýan orny, maşgala mukaddesligi, nesil terbiyesi, zinan ýaşlaryň dowamy atly wagy nisihat Türkmenistanyň Döwlet Energetika Institutynyň ilkinji zinanlar guramasynyň guramagyna geçirildi. Türkmenistanyň Injinier Tehnika we Ulaw Kommunikasiýalar Institutyna sadyn nesil berkarar watanymyzyň rowaşlyklarynyň hemde üstünlikleriniň gözbaşydyr atly çäre geçirildi. Ýagşylyk Haýfadyna Halkara Newt we Gady Uniwersitetiniň Maglumat Tehnologiýa Merkezine Malaýziýanyň Petronas kompaniýasynyň Tehnolog Uniwersitet tarapyndan geçirilen ýüzýän deňil platformalar üçin sanly modellerlemek hemde fiziki modelleriň synagy atly onlaýn okuwlary netijeli tarapdan häsiýetlendi. Okuwlarda uniwersitetiň Net we Gady fakultetiniň talipleri, muallimleri döwrewap deňil platformalaryna ulanylýan sany tehnologiýalar enjamlar hemde olaryň işleýiş usulyety hakynda maglumat alýar. Bu ýerde özara pikirleşmelere ul orun berildi. Türkmen Döwlet Binagarlyk Guruluş Institutynyň ýol gurulşy fakultetiniň talipleri Aşgabat Türkmenawad ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň ulanşa berilen Aşgabat Tejen böleginde göçme okuw sapagyna bolýar. Talipler göçme okuw sapagynyň dowamyna ýol gurulşyna innowasiýon tehnologiýalar esasyna ýerine ýetirilen işler hemde geodeziki ölçemelerde nano tehnologiýalary ulanmagyň inženerçilik ugurlary barada maglumatlar öwrenilýär. Şeýle-de täze gurulan ýokary tiýlikli awtomobil ýolunyň ornuny ýolagçylar hemde sürüjilere hyzmat etmeň halkary ölçeglerine laýyk alınıp barlýan bilen tanışdylar. Talipleriň göçme okuw sapaklaryna bolmaklary ýurdumyň ýol gurulşyna ýaýwanlanylýan giň meşgul özgertmeleri bilen ýakynan tanışmagy, nazar alan bilimlerini önümçilik bilen utgaşdyrmaga ýardam berýär. Türkmen Hocalyk Uniwersitetiniň owa hojalygyny mexanizmleşdirmek hünäriniň talipleriň ýokary okuw mekdebiniň tejribe hojalygyna önümçilik tejribeligi ýokary netijelere beslenýär. Magtumuladyň ýaşlar guramasynyň merkeze geňeşiniň guramagyna maslahat ýokary ruhlanetlige beslendi. Türkmenistanyň Telekommunikasiýalar we Informatika Institutynyň çäre wagy nisihata başlandy. Magtumuladyň Türkmen Döwlet Uniwersitetinde Mirasa Sarpova, Sada Sarpova halkyň arka dagly zamanasyna atly döredjilik bäsleşi geçirildi. Türkmen Hocalyk Institutyna sagdyn jemgyýet bagtyar durmuşyň gözbaşy ady bilen aýdym sagly wagy nisihat duşy geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne ösüp gelýän ýaş nesli sagdyn durmuş ýörelgilerine ugrukdurmak, olarda sagdyn pikirlenmegi oýarmak günnäki ýaşaýyşymyzyň gadatyna urlýar. Hormatly prezidentimiň aradalary bilen halkymyň ýagty geljegi üçin ýaş nesillerimizi ziýanly enliklerden goramak, adamlary köpçüliklerini sporta çekmek uğruna asyrly işler edilýär. Ýanglanan aýdymlarda watan berkararlygy, ýurt asawdalygy, arkadagy serdarymyzyň başlangyçlary esasyna anyp barýan maksatnamanyň işleriň wasfy belenten ýetirildi. Türkmenistanyň Döwlet Şeperçilik Akademiýasyna şanly sene münasibetli serginiň işine badalga berildi. Sagdyn durmuş ýörelgeleri, wagy nisihat bilen bagly çykyşlar amalky kilfadyna muallimçilik mekdebindäki çäranyň esasyndadyr. Bagtyýarlyk tarap häkimliginiň Demokratik Partiýanyň Bagtyýarlyk tarap komitetiniň geçiren maslahatyna işçiň häsiýet mahsus boldy. Türkmen Döwlet Medeniýet we Sunwat Mekdebine berkararlyk tarap häkimligi tarapyndan geçirilen maslahat wagy nisihat bilen bagly boldy. Sport we ýaşar syýasaty ministriniň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar syýasaty baş müdürlüğiniň bilelikde guramaklaryna geçirilen maslahata işçiň häsiýet mahsus boldy. Zinanlaryň ihlasyndan dören nepitlik atly çäre Aşgabat gurulşy orta günleri gowy mekdebiniň ilkinji zinanlar guramasy tarapyndan guruldy. Paýtatymyzdaky merkezleşdirilen kitapxanalar ulgamynyň Mowlana Pesadynaky kitapxana şahamçasynyň guramagyna geçirilen wagy nisihat işçiň häsiýetli boldy. Ýaşlar guramasynyň Aşgabat şäher Köpetdağ tarap geňeşleriniň Hydyr Derýäýew adynaky muallimçilik mekdebiniň bilelikde guramagyna geçirilen şäherlerim işçiňligi bilen tapatlandy.
Yurdumuzda değişli qadalara laýyklyda sport çärelerine badylga berilmegi türgünlüň tejribeleriniň artmagyna ýardam edýär. Sport çäreleri bele sepkitlen gadanylmagyna mümkinçilik berer. Aşawa şeýleňiň sport we ýaşlar teatraty baş müdürlüğiniň guramagyny sportuň durly görnüşleri boýunça Aşawa şeýleňiň birinjiliklerine, hinde çempionatlaryna badylga berildi. Sport şäherleri türgünleriň kämilleşmeklerine, tejribeleriniň artmagyna ýardam eder. Ýurdumyzyň döwlet sirkinde de degişli qadalara laýyklykda çykyşlara badylga berildi. Galkynyş milli atüsünnäki oýunlar topunyň çykyşlary hormatly prezidentimiň atçylygy ösdürmekdäki uly tagallalaryna alkışnama boldy. İýdigderli tagallalar netijesinde ady rowayaty ulan we dünýä medeniýetine münasip orny eýelen akaltaka bedewleriň halkara giňişligindäki awry barha belende göterilýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherine şuň 16 aprelde saat 20-den 17 aprelde saat 20-çe boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş boluň. Balqan vilayatyna ötkäpdirän bulutly howa bolup ýağış ýagar, ýerlerim çakma mümkin. Demirad günlerden tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 9-14 gradus gündüzüne 12-17 gradus maýly bolar. Ahly vilayatyna ötkäpdirän bulutly howa bolup ýağış ýagar, ýerlerim çakma mümkin. Demirad günlerden tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 10-15 gradus gündüzüne 13-18 gradus maýly bolar. Mara vilayatyna ötkäpdirän bulutly howa bolup azkem ýağış ýagar. Demirad günlerden tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 11-16 gradus gündüzüne 20-25 gradus maýly bolar. Leva vilayatyna ötkäpdirän bulutly howa bolup Demirad günlerden tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 14-19 gradus gündüzüne 25-30 gradus maýly bolar. Daşy vilayatyna ötkäpdirän bulutly howa bolup azkem ýağış ýagar. Demirad günlerden tele sekunda 9-14 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 10-15 gradus gündüzüne 15-20 gradus maýly bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäpdirän bulutly howa bolup ýağış ýagar, ýerlerim çakma mümkin. Demirad günlerden tele sekunda 10-12 metr etýän şemal öser. Howa gecesine 12-14 gradus gündüzüne 14-16 gradus maýly bolar. Ýurdumyz 10 aprel aýynyň 17-sine magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmagyna garaşylýar. Eziz vatandaşlar, ýaz pasyna günüň dowamyna howanyň derejesiniň ýetkäpdirýänligini nazara alyp pasylaryň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi, şeýle-de häzirki wagtda howada todan bölejikleriniň kadadan 6 götürüm artmagy we howanyň akymynyň ýetgemi bilen baglaşykly howa şertleriniň adamyň bedene getirip biläjek oňaýsy täsirleriniň öňüne almak maksady bilen ağız burun örtügini ulanmaklygy maslahat berýär. Howpsuz olan 2 metr araçagy berja etmek, elleri arasy saklamak zerurdur. Mehriban eleşler, bulary berja etseňiz ýylyň islenip pasylaryna öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuň bilen watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlary ötüşleri wetlenýär. Ähli ötüşleriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş watyňyz.